Orsýetiň federal howpsuzlyk gullugy 2-nji gün Ukrainanyň harby deňiz güýçleriniň 3 gämisiniň ele geçirilişiniň video ýazgysyny çap etdi. Ol gämiler ýekşenbe güni Odessadan Kerç aýlagynyň üstü bilen Mariupola uğrady. Moskwanyň aýtmagyna görä 2 kater we 1 Türkiýe territorial suwlaryň araçagynyň bir kanun geçip serhet goragynyň soraklaryna hiç bir reaksiýa bildirmedi. Serhetçiler okatdylar we gämileri takladylar. Şeýle-de federal howpsuzlyk gullugy ukrain deňizçileriniň sorag edilişini görkezýän videony çap etdi. Kiýewde aýtmaklaryna görä olar galp görkezme bermäge mejbur edildi. Sud tutsak edilenleriň 10-sini 2 aý tutsaklyga hökm etdi. Galan 10 deňizçiniň işine 3-nji gün serediler. Orsýet Federasiýasynyň döwlet serhedinden geçenlerinden soň Russiýa Federasiýasynyň federal howpsuzlyk gullugy gämileriň hereketine syn etdi. Ultra gysga radiostansiýalar boýunça saklanmak barada berilen buýrugy bile göre diňlemedi. Geçiş pursatyny bortda atış ýaraglary şeýle-de oklary bilen DSK pulemyotlary bardy. Birinji gün Ukrainada bir ay möhlet bilen harby düzgün girdildi. Prezident Petro Poroshenko saklanan deňizçileriň Rus ýesirliginden boşadylmagy üçin ähli zady etmegi wada berdi. Azov degizinde bolan hadysadan soň Ukrain harby güýçleriniň giň gerimli guýry ýer sürünmesiniň başlanmagynyň öňüne alyp bilmegi üçin biz ähli zady etmeli bolarys. Rus tanklary entekdan bastan çykarlanok. Olardan basta galýar. Men kimdir birleriniň bulary oýun ýa tomoşa diýip pikir etmegini islemeýärin. Ukraina Orsýet Federasiýasy bilen dowly meçböründäki uruş howpunyň öňü tirasynda dur. Günbatar döwletleri ony oýlanşyksyz eskalasiýada aýplap Moskwanyň hereketlerini ýazgyrdylar. Birleşen Ştatlar Orsýete garşy sanksiýalary güýçlendirmäge çagyrdy. Biz öz Ýewropaly ýaranlarymyzyň Ukraina has köp ýardam bermeklerini isleýäris. ABŞ bu meselede örenberk pozisiýa eledi. Biz beýleki ýurtlaryň hem öz göreldämide ýermeklerini isleýäris. Donald Trump The Washington Post bilen söhbetdeşlikde Argentinada uly 20-ligiň samiti mahalynda Vladimir Putin bilen öňde duran duşuşygyny goýbolsun etmek haýbatyny atdy. Maňa bu agressiýa ýaramaýar diýip Amerikan prezidenti aýtdy.